Türkmenistanda mogollymlaryň ortaça aylygy valutanyň gara bazar narhyndan $250 geçmeýär. Üstesine aylıklardan tutulayan dürlü tutumlar mogollymlaryň girdejesini hatam adalýar we ýaşaýyş üçin yeterlik serişde galdyrmaýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary mogollymlaryň Balkan we Mary vilayetlerindäki ýagdaýy barada maglumat berýärler. Türkmenistanda mogollymlaryň alýan aylyklary ýaşamak üçin yeterlik däl. Habarçylar munyň sebäbini ykdysady şertleriň durnuksyzlygy we bahalaryň iýdigderli ýokurlanmagy, şeýle-de aylyklardan döwlet medeniýeti ýaly resmi tutumlardan başga-da guruluşyk bejeriş, arasylyş, obu hojalyk ýaly dürli tutumlaryň sanawynyň köpelmegi bilen düşündirýärler. Bu tutumlar kagaz ýüzünde görkezilýän aýlyklaryň möçberini esli adalýar. Klas otoglarynyň ähli çykdyjylary mogollymlaryň üstüne atylýar. Mogollymlaryň en çemmesi enatalardan pul ýygnasa, käbir mogollymlar öz aýlyk hakyndan remont edýärler. Mogollym her iki aýdan ýaly prezidentiň suratlary, gerwiň, baýdygyň şekillerini çalşyryp durmaly bolýar. Enatadan pul köp çöplenip başlasa enatalar mogollymlaryň üstünden arda ýazýar. Sebäbi çykdyjylaryň sany gutarmaýar. Dip mardaky habarçymy daýdýar. Habarçylar mogollymlaryň şeýle ýagdaýda işden eliniň sowaýanlygyny belleýärler we agyr iş şertleriniň hem moňa sebäpleriň biri hökmünde görkezýärler. Bir stavka üçün pedagog hepdesine 50 saat okuwçylara sapak okutmaly. Bu 50 saat birinciden mogollym üçün gaty jebir bolýar. 7-8-de mektebe baran mogollym öýlen 4-de 5 çelini klasslarda dinman okutmaly. Öýüne baryp çöregini iýip ýargy çelini konspekt ýazmaly bolýarlar. Dip Balkan vilayetindäki habarçymy daýdýar. Orta mektebinde mogollymyň doly aýlygy 2000 manat töweregi ýöne olaryň köpüsine doly stavkada işlemäge mümkinçilik berilmeýär we olaryň aýlygy 1000 manat töwereginde bolýar. Ýokary okuw jaýlarynda ortaça aýlyk 2500 manat möçberinde görkezilýär. Umuman Türkmenistanda ortaça aýlyk 1010 manat derejesinde. Habarçylarymyz köprek saga dalmagyň her bir mogollyma miýeser etmeýänligini belleýärler we her okuw ýylynyň öňü tirasynda sapak paýlananda dawa bolýanlygyny, sagatlaryň deň paýlanmaýanlygyny aýdýarlar. Kim öň mektep direktorlaryna pul berip ýetişde şolaryň sagaty köp bolýar. Berilýän puluň mukdary ortaça $200-300 aralygyna. Dip habarçymyz mardaky mektepleriň ýagdaýyny suratlandyrýar we berilýän paranyň mukdarynyň bir aýyň ortaça zähmet hakyna barabardygyny aýdýar. Habarçy sagat paýlananda mogollymlaryň tejribesine yeterlik üns berilmeýänligini belleýär we pedagoglaryň arasynda çağalara zerur bilim bermeýänleriň duş gelýänligini aýdýar. Sapaklarda mogollymlaryň telefonlaryny oýun oýnap oturýanlygyny ýa-da okuwçylara kitapdan depterleri göçürmegi tapşyryp jaňa 15 minut garana klassdan çykyp gidýän mogollymlar bolýar. Dip mardaky habarçymyz gurrun berdi. Mejburi madde çykdyjylardan başga-da mogollymlar üstesine öz dinç günlerinde arasaçylyk işlerine ýowarlara, dürli dawaralara, resmi çärelere gatnaşmaly bolýarlar. Soňky aýlarda käbir mekteplerde mogollymlaryň klasslardaky garyp çağalara maddi goldaw bermäge mejbur edilenligi habar berilipdi. Habarçylar munyň bilen häkimetleriň soňky aýlarda köpelen dilegçiligi azaltmak isleýänligini aýdypdy. Girdejileriň pesligi mogollymlaryň arasynda kärini taşlap başga iş gözlemek, şol sandy gazanç üçin daşary ýurtlara gitmek islegleriň ýokurlanmagyna sebäpleriň biri bolýar. Koronavirus pandemiýasy bilen bagly çäklendirmeleriň gowşap başlamagynyň soň ýurdun daşyna çykmak islegleriň hasam göze iýilýänligini habarçylar aýdýarlar. Soňky aýlarda ýurdun migrasiýa gulluklarynda daşary ýurt pasportyny edilmek üçin nowatlar köpeldi.